Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala siziň her biriňiziň edýän taat we ybadatlaryňyzy hergiz dilemeli zadymyz öz dergahynda kabul eýläp, edilen ybadatlary fi sebilillah Allah rydasy üçin edilen ybadatlardan aýlandyrsyn. We bizde hergiz öz razy bolan zadyny hidaýat eýläp, närza bolan zatlaryndan aman saklasyn. Hormatly musulman doganlar, juma günlerinde edilýän wagzlar inşallah her biriňize täsir edýändir, durmuşyňyzda oňa orun berýänsiňiz diýip umyt edýän. Çünki wagyz-nesihat diýilýän zat onuň fazileti, onuň hikmeti jemagatyň wagyz-nesihaty eşidip, şo wagyz-nesihatda täze zatlary öwrenip, şol zatlara durmuşynda amal etmekligi, ana şul Her bir jumada bolsun, baýram namazynda bolsun, tarawa namazynda bolsun, edilýän wagyz-nesihatlarynyň ýerine düşenliginiň bir alamaty. Şonuň üçin inşallah wagyz diňläňizde özi bir ýarym sagat wagtymyz bar. Bir manaly diňläp, diňlän zadyňyza düşünmeseňizem bir sorag-jogap edip durmaklygyňyzy haýyş edýäs. We sorag berilýär, ondan şo soragyň soňy jogam ýok diýmäň. Soraglaryňyzy beriberiň. Ondan köpräk sorag bolsa, bir ýarym sagat wagt tutarlyk sorag bolsa, inşallah wagzymyzy aýratyn şu soraglar üçin hem işläris. Ýöne bir ownugrak sorag bolsa diýip kän soraglaryňyza gelenimiz bäri jogap bermedik. Bir soragyňyzda bir Bismillahirrahmanirrahim. Öýüňde pişik saklasaň bolarmyka diýip bir musulman doganymyz sorag beripdir. Eziz jemagat pişik saklamaklygyň öýüňde zyýany ýok. Hatda Pygamber aleyhissalatu vesselam özi pişik diýilýän janawary gowy görüpdir. Pygamber aleyhissalatu vesselam kütüb sitte ýagny hadys pygamberimiziň hadys kitaplaryny ýygnap has sahyh görülýän 6 sany kitabyň rawylarynyň içinde-de, ýagny alty sany hadys ýygnan alymlaryň hadys ýygnamaklykda kän ulanan sahabalary, ýagny hadysy iň kän aýdan sahabalardan birem Hazreti Abu Huraýra, öz hakyky adam Abdurrahman razyýallahu anh. Şu hazretleri şu sahaba özi pişigi gaty gowy görüpdir. Adyndanam belli arapçada Abu Huraýra, ýagny pişikleriň atasy, pişijekleriň atasy diýen manyny berýär. Şeýle pişikleri gowy görer eken, öýüne barsa-da, ýanyna gelse-de egninde, elinde göterer eken. Ýagny pişigi kän eken. We hormat goýar eken, hatda özi aç wagtynda-da tapanja lukmajasynyň ýarysyny Pişijeklerine berer eken. Pişikde bir kän ullakan bir nemelik ýok, hawa, pişikler aslynda-da bir öý pişikleri arassa-da bolýar, öz nejasat tarabynada ýuwunma aslynda durup bir gyrada ýuwunýandyr, täret alýar diýlip bir öwredilýärdi. Itli mesele ine kyn. It diýilýän janawaryň burnunyň çygy bir endamyňyzda degse bir ýerine şo taýy nejasat bolup aýlanýar, şo taýyny ýuwmaly bolýar. It diýilýän zadyň. It diýilýän zat, olam bir Allanyň ýaradan mahlugy, ýöne saklamaklykda zeruryýeti bolmasa, saklanylmaklygy biziň dini däp-dessurlarymyzda halanylmandyr bir jemagat. Meselem, maly-garasy bar bolsa, oba ýerde ýaşaýan bir mally mülkli adam bolsa ýa-da bir Allah saklasyn bolmasyn döwrümizde bolaýýan zat azalýar azalawersin bir agzy hapa narkomanlardan ýaňa howlyňda ol bul durmaýan bolsa şu ýagdaýlarda şunuň ýaly bir zeruratynda arassa bir tohum it saklamaklygyň bir üýtgeşik zyýany ýok ýöne musulman ymmatynda bir ýöne gereksiz gereksiz edip saklanylyp bir kiçiräjik bir zat owa Geregem bolsa gygyryp ýatyr, gerek dälem bolsa gygyryp ýatyr. Munuň ýaly it saklamaklygy biziň din däp-dessurymyz kän halamaýar. Bolanok diýlen zat ýok elbetde. Pişik saklamaklykda zyýan ýok. O soragyňyz şol eken, başga üýtgeşik soragym ýokdy. Birem zuhur namazy okalan wagtynda diýe, zuhur namazyny okamaýanlar okaýanlara päsgel bermezligini haýyş edäýseň diýip aýdypdyrlar. Dogrudanam, eziz jemagat, eger zuhur namazyny okaman, ýa özüňiz şony dogry hasap etmän okamaýan bolsaňyzam, ýa işiňiz bolup, işiňiz çykyp, wagtyňyz bolman aýratyn gidip okaýanam bolsaňyz, eger namazdan soň zuhur ahyr namazyny okajak adamlaryň öňünden geçip olara päsgel berjek bolsaňyz, öňünden geleňizde eýýäm arkarakda bir aňsat çykyp gider ýaly ýerde duraýyň. Indiki jumgalarymyzda inşallah şony ýaly ýola goýsaňyz, Bir namaz okaýana okamaýanlar azar bermese kem däl-dä. Belki howlugyp gidýändir, wagty bolman gidýändir, düşünýäs. Gaty howlugsaňyz baryp işiňizde-de okabilersiň. O dogry zat, ýöne şu okamaýanlar okaýanlara zyýan bermese haýyş edýäs diýipdirler. Başga üýtgeşik sorag ýok. Hormatly musulman doganlar, ýaňy Türkmenistanyň Dini işler barada geňeşiň hawa edarasynda Türkmenistanyň müftiýetiniň garamagynda bir ýygnak boldy eziz jemagat. Şu ýygnagy o jemagata-da ýetirip bir az-owlak ýygnak barada aýtmagymyzy haýyş etdiler. Ýygnakda esasy türkmen ata-babalarymyzdan gelýän dini däp-dessurlarymyzy hawa gorap saklamak, ony ýaş neslimize dogry ýetirmeklik barada we käbir dini kitaplarymyzyň, namaz kitaplaryň çap edilip halkymyza ýetirilmekligi barada bir maslahat edildi birki sagat. Ýaşulularymyz çykyş etdiler, Türkmenistanyň dini işgärleri, ýokary wezipeliler hemmesi çykyş etdiler. Galkynyş guramaly, Ýaşlar gurama hemmesi çykyş etdiler. Makullanyldy. Ondan şu dini däp-dessurlarymyz barada-da wagyz etmeklik nesihat edildi. Bu wagza başlamadan öň bir zady ýatladasym gelýär eziz jemagat. Biziň başymyzyň täji, gözümiziň göreji şu Kur'an-y Kerim. Gowja diňläň eziz jemagat. Kur'an-y Kerim belki öňem aýdandyryn bilemok, ýöne gowy dykgat bilen diňläň. Kur'an-y Kerim hawa 330 paradan ybarat bolsa-da, 600 sahypadan ybarat bolsa-da, şu Kur'an-y Kerimimiziň Allahu Tealanyň kelamynyň tamamen başdan aýaga üç sanjak manysy bar eziz jemagat. Kän onuň manasy aýatlarynyň. Asyl temel tutýan üç sany prinsibi bar Kuran Kerimiň. Düşündikmi? Şonuň birinjisi Kuran Kerimiň üçde bir bölegini, üçde bir bölegi aýatlaryň üsti bilen Allah Tagala özüniň birligini yşarat edýän aýatlar. Üçün üçde bir bölegi. Ýagny Kuran Kerimde Allah Tagalanyň barlygy barada gürrüň edilenok, çünki onuň barlygyna şek şübhe ýok. Diňe birligi barada gürrüň bardyr. Şeýle bir üçde bir, üçde bir bölegi, üçe bölýän Kurany Kerim, şoň üçde bir böleginiň asyl manasy diňe Allanyň birligine yşarat edýän aýatlar. Ikilenji bölegi Allahu tebaraka we taalanyň Biz ynsanlara bizden öňki geçen erbet kowumlar we bizden öňki geçen gowy kowumlar, ýagny Allanyň diýenini etmedik kowumlar we Allanyň diýenini eden kowumlaryň Allanyň diýenini edende nirä barýar we Allanyň diýenini etmände nirä barýanlygyny aňladýan, ýagny ata-babalarymyzdan Hawa, Allaha boýun bolýanyň netijesi, boýun bolmaýanyň nähili heläge uçraýanlyklaryny aňladýan rowaýatlar, terbiýe bermeklik üçin Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde öz emirlerine boýun bolmaklygy buýurýar dämi? Eger meniň birligime ynanyp, maňa boýun bolsaňyz, ene ata-babalarymyz şun ýaly kowum geçdi, boýun bolup şu gowulyklara erdiler. Ine, maňa boýun bolmasaňyz, meni bir bilmeseňiz, ýa-da men dille Allany bir bilip, hawa, Allaha-da bir bilýäni dille bilip, kalben kabul etmän, bedenen oňa amal etmän, Allanyň diýenini etmän gelenleň nirä uçraýanlygyny aňladyp, hä, menem Allaň diýenini edeýin-ow, Allaň diýenini etmesem şun ýaly erbetlik bar eken. Ine pylan kowum şeýle bolup heläk bolupdyr. Ýa-da ine Allaň diýenini etsem şun ýaly gowulyk bar eken, pylan kowum Allanyň diýenini edip iki dünýe saadaty gazanypdyr, Allanyň razylygyny gazanypdyr diýip, ybrat alsyn, terbiýe alsyn diýip ata-babalarynyň rowaýatlary bilen terbiýe bermeklik maksady bilen aýdylan rowaýatlar her pygamberleriň öz kowumyna aýdan aýatlary, o kowumyň boýun bolanda düşen ýagdaýy, boýun bolmadygynda düşen ýagdaýlar aňladylýar. Bu ikinji manasy. Birinjisi Allanyň birligini isbat edýän aýatlar, ikinjisi Allaha boýun bolmaýanyň gören güni we boýun bolanyň gören gününi aňladýan rowaýatlar. Bu ikilenji manasy. Üçülenji manasy eziz jemaat Allahu Taalanyň buýruklary. Eziz jemaat, hawa eý adamlar şuny ediň, şu halal gördüm size, şul iş etseňiz sizden razy bolaryn diýen aýatlary, meselem namaz oka diýipdir, oraza tut diýipdir, zekat ber diýipdir, haja git diýipdir. Hawa, eneň-ataňy närza etme diýipdir, goňşy-golamlaryň bilen gowy gatnaşykda bol diýipdir. Ana şunuň ýaly buýruklar etmekligimizi isleýän we etmemezligimizi isleýän zatlar, ýani bular üçünji manasy. Düşündikmi? Indi, eziz jemaat, Allahu Tealanyň kelamynyň, Kur'an Kerimiň birligini isbat edýän aýat bildik. Ikilenjisi, rowaýatlar arkaly halka, ilata, bendelerine özüniň rowaýatlar arkaly terbiýe bermek äheňde, üçülenjisem hökümleri, buýruklary. Jenap indi şul şundan bir näme maksat almaly? Ýaňky aýdylan zatlardan bir zady ünsüňizi çekesim gelýär. Şunuň ikilenji mana diýdik. Rowaýatlar arkaly geçen kowumlaryň başyndan gelen zatlary Ýatlatmaklyk bilen terbiýe äheňde aýatlar diýdik. Indi şu ýöne ýere däl. Türkmen aganyň, türkmen däp-dessurlarynyň her biri ata sözi bolsun, haýsy biri ýa hadysa urýanlar baryp, ýa aýata urýanlar baryp, illa Allanyň aýatyna we ýa pygamberine, pygamberiniň hadysyna urmasa-da, ata-baba geçip giden pygamberleň bir ündewine urýanlar Ýa bir gowulygy isbat edýändir. Aý, ata-baba, ata sözümiz ata-babalarymyz şeýdipdir, däp-dessurymyz diýip, bidada işläpdirler, şirki billä edipdirler. Sen kim, ata-babaň şirki billä ýa bidgat edýändigini isbat edip, subut etmäne? Sen kitap gördüňmi? Iki sany bir, iki ýyl bir ýerde okap gelen alym görüpsiň dänim, ata-babaňdan gelen din däp-dessurlaň bidgat diýip ýa şirki billä diýip otyrsyň. Bir obada bir iş bolupdyr. Bir wähäbi akydasyna uýan, pula uýan, pula namysyny satan, dinini satanyň biri gelip, üç ýedi aý 40 etmek şun ýalymyş, hawa, ata-babadan gelýän däp-dessury etmek şun ýalymyş diýip, bir topar bir obaň bir giden ýaş oglanlarynyň düşünjesini zäherleýär. Bu oglanlaram ejesi kakasy bir zat etsin garşyna çykar-da, bolana sen ana bedgat eken, eýle eken, beýle eken. Eziz jemaat, köne ata-babalarymyzyň okap giden kitaplarynyň ýüzde ikisini ýa okandyr, ýa okan däldir. On ikinji asyrda Çingiz han türkmen sähralygyna çozup gelende dini kitaplarymyzyň Kur'an-ı Kerim we hadisiň şerhlarynyň näçesiniň ýakylandygy we ýa näçesiniň äkidillendigini bir Allah bilýär. Wallahu a'lam. O mübarek adamlar gözün söküp kitap okap, bir kitaby ylham bilen, bir kitaby nähili ýeke aýatyň üstüne näçe kitaplar ýazypdyrlar. O ata-babaň dini däp-dessury sen, sen bilýän dälsiň. Aňyrsy hökman ýa aýata dirär, ýa hadysa dirär. Gitjek ýeri ýokdur. Bu dini azap bilen gorap geldiler. Bu günki gün iki manada satylmaly din däldi we satyp-da bilmez. Geçenlerden bir zady gürrüň bereýin. Seljukly döwletiniň bir serkerdesi bar eken. Özi-de soltanlyk edýän eken. Türkiýe döwletinde bolup geçýär. Türkmen serdarlygy, türkmen patyşalygynda. Ýaralanýar. Ýaralanlarynda şu ölsün, gowy serkerde, gowy göçüm edýär, watan söweşinde diýip, muny awuly gylyç bilen ýaralaýarlar. Bu serkerdäni. Wagt gelýär, aý geçýär, ýyl geçýär, munuň ýarasy beterläp, şeýle bir hala geldi diýýär, ýarasyna seredende içi görünýärdi diýýär. We öz wezirlerine, öz lukmanlaryna, ine meň ýaram, şuny däri-derman ediň, meni gutuldyryň, men halkymy, watanymy soňuna çenli gorajak diýip görkezsem, maňa sen ilaç almaly borsuň, maňa sen däri-derman alyp ýatmaly, bitýänçä liçeniýe almaly borsuň diýip ýatyrarlar, meň watanymy goraýanymyň bir esgeri kemeler diýip aýdan-a. We söweşde wepat bolýar, şehit bolup, jenazadan öň şuny jaýlamaly bolup, ýuwa salanlarynda ýaňky ýarany görýärler. Ýuwa girenler namysdan aglaýarlar, biziň şun ýaly serkerdämiz bar eken diýip. Illa özi aýtmaýan eken şol ýarasyny. Näme üçin? Watanyny, dinini gorajak bolup, dinini, watanyny gelip bir nirde bir bolar bolmajak erbet niýet bilen çykarylan bir akyda eýe etmesinler diýip edýär şuny. Şeýdip nije serkerdeler dinimizi gorap, gorap, gorap şu hala getirdiler. Bu pikir etmeli zadymyz eziz jemagat. Öň ýeten bir zat kitapdan gürlese diňläbermeli däl. O ähli sünnet wel jemaatmy? Onuň akydasy bozulan akydamy ýa bozulmadyk akydamy? Hudaýa şükür hakykat hakykat etmeli eziz jemagat. Ne gözel döwletimiz bar. Siz ýerde görýänsiňiz. Bir ýerini ýykyp ýatyrlar, bir ýerini tebigat ýumuryp ýatyr Allah Taalanyň emri bilen. Bir ýeri ýene bir zat bolup ýatyr. Haýsy biriňiz ýataňyzda haçan bomba düşerkä, haçan näme bolarka diýip alada edip ýatýaňyz? Biriňem gürläp bilmersiňiz. Ýa haýsy biriňiz gije iki-üçde ýüregiňize düşen wagty çykaňyzda azar berýärler. Kruglosutuşny 24 sagat arkaýyn asuda ýaşaýan watanymyz bar. Toga töläp bilmän, gazyna töläp bilmäniňiz barmy? Ýok, Hudaýa şükür. Eger şeýle bolýan bolsa, ata-babamyzdan gelýän dini däp-dessurlarymyzy hökümet baştutany tarapyndan hormat goýlup, synanylyp, ýöredilip, ýol berilýärkä, ony ýoýmak nämä gerek, oň garşysyna çykmak nämä gerek? Eziz jemagat, sizden biriňiz şeýledir diýip aýdamak heder edeli. Juma namazy diýilýän zat, wagyz diýilýän zat aslynda toplumyň içindäki bir zyýanly zady orta çykaryp, ine şu zyýanly zat adamlar, şundan ägä boluň, ine şu gowy zat adamlar, şuny edeýliň diýmeklik üçin juma namazy Allah Taala buýurdy. Size inşallah haýyş edýän, düşüneňizakmy? Ýok, oň ýalňyş akydany aýdýanyň delilini dogry görýäňizmi? Geliň, açyk metjidiň gapylary. Soraň ymamdan, bilse jogap berer, düşündirer, bilmese-de bilýänden sorap berer. Hudaýa şükür alymlarymyz bar-a. Aý şulaý Kur'an-y Kerimi we aýaty terjime edip otyr-aý diýip yzyna agzyna aňalyp oturmaly däl oň. Allah saklasyn şu mal ýaňy ýygnakda aýdýarlar-da. Bir bütün maşgala türkmen özem aýal maşgalalar ärem edibiljek zady ýok diýe Ýegowa şaýatlaryna diýip Ýegowa bolupdyr diýe estagfurullah. Nauzu billah. Nirä barýar bu? Nämeden gelýär şu? Biziň erkeklerimiziň juma namazyna gelip, agy-garany, dini däp-dessurlaryny doly tanamaýanlygymyzdan gelýär şu. Tanaýan bolsadyk, ýarym-ýalaňaç edip köçede gezdirmezdik. Tanaýan bolsadyk, haý-küş diýerdik. Tanaýan bolsadyk, gatnaşýan adamlaryny seljererdik. Aýal maşgala diýilýän zat, edil çaga seredişiň ýaly seredilýär. Iki sany oglan bilen dost boldumy, şo çilimkeşmi, arakkeşmi, meňem ogluma çilimkeşligi, arakkeşligi öwredäýmesin diýip çaganyň öňüni alýan gulagyndan çekip. Aýalyňam aýnen şol ýaly. Binamyslygy öwredýär, ýarym ýalaňaçlygy öwredýärmi? Öne gereginden artyk ärinden başgalaryna ýarym owadan kraskalar çalyp başga erkekler, bäh bu bu gyzaý, bu aýal maşgalanaý. Göz gylyp paýsaňaý diýdirjek derejede geýinmäni öwredýämi? Şu zatlary bir kontrolda saklamaly. Ar-namys diýilýän zat biz erkekler goramasa, biz musulmanlar goramasa, inşallah, Hudaýa şükür, biz musulmanlaryň namaza gelýän jemagatymyzyň aýal ogşaklary gowudyr. Goňşymyz bardyr, ýeke ýaşamyzok, doganymyz bardyr, dogan oglanymyz bardyr. Bir zada ünsüňizi çekeýin. Eger musulman bolup, içiňizde şu oturanlaryň içinde we eýlekiler-de ýetirsinler, musulman bolup, bäş wagt namazly bolup, bir garyndaşy bilen gatnaşmaýan bolsa, terki sünnetdir we Allanyň ýirenen zadydyr. Pygamber, Allanyň Resuly pygamberimiz näme diýýär? Eger bir musulman adam meniň ymmatym diýýär, Başga bir dinini elden berip barýan, dinine doly düşünmezlikden, amlykdan, dinini elden berip, dinden jaýyp barýan bir dogan-garyndaşy bilen şeýtana aldanyp, o günäkär bolupdyr, sögüşse, bulam sögüşip gatnaşmaýanlygy üçin, gatnaşyp şu halaldyr, şu haramdyr diýip öwretmeýänligi üçin dinsiz gitse, biliň kyýamatda şol meniň ummatym däldir, şol dinsiz bilen bile barar, özem öňünden ilki şol girer dowzaha diýýär. Nauzu billah. Emr maruf, nehýu anil münker, namaz saňa nähili farz bolsa, aýnen şonuň ýaly farz. Namaz okaýaňmy özüňden başga özge okamaýan goňşyňa, okamaýan dogan-oglanyňa, okamaýan dost-ýaryňa? Onuň näme zulum etsin, näme saňa erbetlik etsin, şoňa geçirimlilik edip, özüň ahlagyňy has beýiklik edip, sabyr edip şoňa öwretmeklikde. Farz jogapkärçilik seň üstüňde dur. Bizde bir düşünje bar. Aýtmaly, etmese bir ýene bir aýtmaly. Aý wagt gel etmese ýene aýtmaly, ondan bolmasa gaçmaly. Üçden soň puç ýok. Pygamber aleyhissalatu vesselam üçden soň puç aý aýtdym eden at diýip dinden adamdan el çekýän bolsady, bu din bu halynda bu günde ýaşamazdy. Pygamber aleyhissalatu vesselam gelip üstüne gelip tüýkürýärdiler, hatda secde de okup tüýkürýärdi, üstüne diýe bok dökýärdiler diýe. Sahabalar Ya Resulallah, goýber seni beýdip kemsitdirmäli, kerçelädiler, sal gylyjyň gynyna. Men kerçelemek üçin gelen pygamber däl, men rahmet üçin gelen pygamber diýip aýdýar diýe bak. Siz diýen meň üstüme tüýkürip, maňa sögüp, meň üstüme bok dökenlerinde, siziň gözüňizde diýe bok dökýän, erbetlik edýän, pygamber adamyň ýüzüne tüýkürýän adam görýäňiz. Emma meň gözümde şeýtana özüni aldadyp, dowzaha gidip barýan adam görýän. Entek diri janyny Allah almaka toba etmäne wagty bar diýip, şo dowzaha ýanaýmasyn diýip gynanýan adamymy görýän diýip aýdýar diýe Resulallah. Biz ümmeti şundan sünnet almasak, şundan ybrat almasak, doganyňy kim alada etmeli, iniňi kim alada etmeli, dogan ýaryňy, dost ýaryňy, dogan garyndaşyňy, goňşy golamyňy kim alada etmeli? Ondan geler, Ýegowa-da geler, Wehhabem geler, ýene birem geler. Jumada wagyz diňlediňiz? Hawa, aý tüweleme, gowy wagyz bolýar, gowy wagyz bolmady ýa-da pylan boldy, pylan jumada pylanyny gördüm, gitdiň indiki juma çenli, walla. Ýok. Juma surasynyň hökmünde Allah'y zikr etmek üçin ylgaň diýär juma namazyna diýär. Bu diýär jumadan soň diýär, Allah'yň fazyletini, rahmetini gözlemeklik üçin ýeriň ýüzüne ýaýylyň diýär. Bak, Allanyň rahmetini, fazyletini gözlemek üçin ýeriň aýat şu, ýeriň ýüzüne ýaýylyň. Näme diýdigi? Jumgada näme eşden bolsaň, Allanyň rahmetini kim gazanýar? Allanyň ak gara diýen tanadýan adam gazanýar dämi? Allah Tagalaň şun ýaly aýaty bar eken, onuň Resulynyň şun ýaly hadysy bar eken, şu iş halal eken, şu iş haram eken, jumgada öwrendim diýip bir bilmeýäne öwretmeklik sogapmy? O sogap etse Allanyň rahmeti kyýamatda saňa gelýärmi? Ana, şony kast edýär Rabbim. Allanyň rahmetini gözlemekligine ýaýylyň, şo-şo. Şonuň üçin eziz jemaat gaýrat edeýliň. Allahu tebaraka we taalanyň aýat-y kerimeleri her biri bir çuňňur mana eýe. Ony Gije ha gündiz taryp edip, taryp edip, ebedilikde-de gutaryp bolmaýar. Yhlas surasynyň az wagtym galdy, öňem bir aýdypdym, ýene-de aýdaýyn, tefsirini size aýdyp bereýin, gysgajyk. Kureýş serdarlary Pygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna geldiler diýýär. Gelip, Eý Muhammed, sen Hudaý diýýäň, Allah diýýäň, Biz özümiziň Hudaý diýýän zadymyzy, Alla diýip çokunýan zadymyzy tanaýas, görýäs diýip, hersi özüniň bir butuny getirip goýýar diýýär. Ine, biz Hudaý diýýäs, şuňa diýýär. Ine, biziň Hudaýymyz öňümizde diýýär diýýär. Ýene bir serdar, aý, 600 sany serdar näçe Hudaýa uýýan bolsalar, şol Hudaýa diýip uýýan butlaryna çokunýan adamlaryň serdary bar özüniň. Hany bar, häkimi bar, şo bolup gelýärler diýýär. Ine biz şuňa uýýarys, ine biziň Hudaýymyz şu, hristianlar ine biziň Hudaýymyz şu, ine biziň Hudaýymyz şu diýip hersi getirýär. Eý Muhammed, sen Allah diýip bir zat get aýtdyň. Hany sen Allaň nirde? Sen-de görkez. Bu gezekli gezegine diýýär, Käbede, Beýtullada diýýär, seňem Hudaýyňa orun bereli diýýär. Nauzubillah. Rasulallaha Allany görkez diýýärler gelip. Şonda Rasulallah doňup galdy diýýär. Dili tutuldy diýýär. Şol wada o Allah Resuluna aýat wahy edýär. Jebraýyl aleyhisselam ugradýar, Kul ýa Rasulallah diýýär. Kul diýmek bar ýetir şolara, bar aýt diýen manany berýär. Aýt sen şu Kureýş serdarlaryna diýen mana bar. Huwallahu ahad. O Allah birdir diýip aýt sen olara diýýär. Allahu samed. O Allah hiç zada mätäç däldir diýip aýt sen şolara. Lem ýelid we lem ýulad. Ol Allah dogulmady hiç bir zatdan we dogurmady-da hiç bir zady. We lem ýekun lehu kufuwan ahad. O Allah ebedidir, oňa taý gelip biljek zat ýokdur diýdi. Indi şunuň hersiniň özüne degişli manasy bar. Bak aýt eý Resulym, huwallahu ahad diýdi birinji aýatyny. O Allah birdir diýdi. Mana, siz bir topar hudaý getirdiňiz. On ýaly köp hudaý ýok. Bir Allah bar. Allahus Samed. Siziň Hudaý diýip getiren zadyňyz bir zada mätäç. Agaç bolsa, demir bolsa, daş bolsa süpürmäne mätäç, gyzyl bolsa ogurdan goramana mätäç. O hapalansa arassalanmana mätäç, döwülse bejerilmäne mätäç, könelse täzelemäne mätäç zat. Emma o Allah Allahus Samed. Hiç bir zada mätäç Allah däl. Bulara muny kast etdi. İçinde İsa aleyhisselam Allah'ın oğlu ya ýene bir plan peygamber Allah'ın oğlu diýen kowum bardy. Lem yelid ve lem yulad. O Allah dogurmady hiç bir zady we özi de dogulmady hiç bir zatdan. Bulara kast etdi. Hemmesine kast edilen ve lem yekun lehu kufuven ahad. O ebedidir. Oňa hiç bir zat taý gelip bilmez. O birdir. Bak, Kul huwallahu ahad. Surany, Ihlas suranyň birinji aýaty ahad. O Allah birdir diýip başlady. Soňam kufuwan ahad. O birdir diýip-de gutardy. Şonuň üçin türkmen arada bir söz bardyr. Kul huwallany üç gezek okasaň, Kur'an-ı Kerimi hatm eden ýaly sogaby bar. Häli näme diýdik? Kur'an-ı Kerim üç manasy. Rowaýatlar arkaly terbiýe bermesi, özüniň birligini isbat etmesi we hökümleri özüniň birligini isbat edýän bütinleý üçde biriniň manasyny Ihlas surasynda jemleýär. Şonuň üçin Yhlas surany birje gezek okasaň, Kurany Kerimiň üçde birini biri hatm edende näme sogap alýan bolsa, aýnan şo sogabyny şol adam alýar diýýär. Şonuň üçin üç gezek okasa, Kurany Kerimi hatm eden adam näme sogap alýan bolsa, olam şony alýar diýýär. Şu manada diýýär şony. Şonuň üçin eziz jemaat ata-babalarymyzdan gelýän dini däp-dessurlarymyzy onam bir zady ýene belläp geçeýliň, onam gereginden artyk uçurmagam gerek däl. Täze şu döwrümiziň aýallaryndan çykýan zat. Erkekler gaýrat edeýliň, berkiräk duraýlyň. Ýüz günümiş, alty aýymyş, pylan günümiş, bäş günümiş, öň pylan zat edilýämiş. Ýalan sözlemesin, öň hiç zadam edilenok. Öňki döwürde ýaşap görüpdir. Men öňki döwrüň kitabyny okapdyryn, bizde ýok şu kitap. Üçi, ýedisi kyrka edilýär, asyl edilýäni. Aý soň goşul oň zyýany ýok. Şu zatlaram sadaka diýip edilýär, dogrudyr. Sadakaň-da sogabyny şol merhuma bahş edilýär. Şuny kem etmegem gerek däl, Wehhabi akydasyna uýup, şuny gereginden artdyrmagam gerek däl. Ýagdaýyň, halyň, sabryň barmy? Günde et sadaka. Allanyň bereninden. Oňa garşy çykybiljek ýok. Ýöne illa pylanmyş diýip, hökman etmelimiş diýen äheňde etseň, edibilýän bar, edip bilmeýän bar, edip bilmeýäni kemsitme. Şonuň üçin şu zatlara bir dykgat edeýliň. Taýynjak ýyllardyr ulanylyp gelýän dini däp-dessurlarymyzy ýöredipjik, ony dogry görnüşinde ulanmanam ymamlardan soraň. Hudaýa şükür ak sakal ýaşulularymyz bar. Ýaşulularymyzdan soraň we gereginden artyk zadam gerek däl, bar zady kemeltmek-de gerek däl eziz jemagat. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin ve ala sairil enbiya'i vel murselin ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Birahmet Allah.